tabaklarına mi? Nesip olsa. Telpeğimi unutturun inşallah. Ertelki protesteden telpeği giyip çıkarın. Bugün dezantısı gören çıktık. Yöne şu artlan imtonuna bana bir pat vereceğine geldi. Satsam başka inemelerden, istoşniklerden menne screenshotum var. Hem de ben elimde. Oğlum Berdi Muhammed komada yattı. Türkmen toprağında begüller açar. Türkmen toprağında begüller açar. Güneş her bir yerden öz nuru saçar. Güneş her bir yerden öz nuru saçar. Bozulmuş diktatura gün bulup kaçar. Bozulmuş diktatura. Esselamu aleyküm Türkmenim. Bugünden beýlek girişi şeýle cümle bilen başlamagy makul bildim. Bu cümle watanyň ýagyty geljegine umyt baglaýan, onuň üçin aktiv hereket edýän, sehetligine garaşyp, häzir sahnada görünmeýän, ýöne ol gün gelende uly il bolup, hak göreşinde siýilin güýjüni bütün dünya görkezecek her bir vatandaşın yüreğine yeter ve doğru tesir eder. Sebebi, hormatly vatandaşlar, aziz ildeşler, ýaly, mukaddes, söýgü dolu kelimeler bugün absurdun derdinden eňňere boldy inansak-da. Saman otyrmy Türkmenim. Doğanım, kardeşim, ayal doğanım, uyam, ulu kiçiyim. Seni Allah penasında saklasın. Bu video 3 bölümden ibaret olur bugün. Birinci bölüm Nire barýan hany ol? Öýçeler saglyqmy? İkinci bölüm dezinformasiýa, absurd propagandasynyň täze maskaraçylyklary we netijeler. Üçüncü bölüm Türkmenlerin gahrmançylykly protesti ya da Jappakların İstanbul'daki baştan geçirmelerine tomaşa. Tamam işte izin de vermiyor, yolda açmıyorlar abi. Ne yapalım? Hani görelim yuvaşçadan onda. Bu arkadaşlar Türkmenistan'a taraf gidip var ya. Videolarına. Türkmenistan, Oşan Şurtiye. Bu provokasyon videonu koymaktan maksat näme? Halkı barlap görmek mi ya üstünden gülmek mi? Tesvirler kapma karşılıklı. 2 gün sonra da hakiki yüzün görkezdiň hana ol. Hudaýa şükür. Çağacıkların başkalan gül ýaly. Kemçilik yok. Gitmeye de gerek yok. Sen vezipen gutordy, gaýdy berdi diýilýänçe dowam ediber. Rejime garşy goşa dyrnakda açyk hereket edýän aktivistin maşgalasynyň arzasyna ministrlikler jogap berýän bolsa, diýmek senin goldaýan Duşenfin aýdanlary dogry bolmaly da onda. Ya avtoritar rejim ayrı adamlara egilişige diýämi? Belki günü gelende koyulan maksada yetilenden soň statusu üýtgerilip, vatan dönügünden çıkarılıp, syýlaglanyp tersine gahrmanlara öwrülmek üçin bu oýunlar edilýär. Elbette yerine görüşüp yerine özleri bilen siyasi parti hemme zat görkezip görüşüp görkezlerdik. Häzirki kişi soru köp jogap ýok. Namar
Emma azırak analiz eden wagtyň jogaplary edil güleşýaly ýaldyp gözüňde apaçyk. Bir garynjanyň gitmeýän oglanlygyny bilmeýän ýok. Emma absurd teatrnyň oýunlary dowam edýär. Yalan tökmetler bilen Ediberin. şu adetçen ana şol oglanlyň Men maskalatam kösen otyýar. sabırly. Şu ýagdaýda Türkmenistana barmak elbetde akylly. Hormatly watandaşlar, şuň ýerde bäri bir tohor habarlar Türkmenistandan geldi. Şonu ýerlap, şoň dogrulygyny tatbiklatjak bolup otydyk. Biz oglanlarymyz bilen, liderler bilen oturup gepleşdik, maslahatlaşdyk. Ýöne şu habary häzir aýtmaýly diýip karara da geldik. Ýöne şu wagtlaryň iň soňunda maňa bir pat berjeni geldi. Sarsem başga nemelerden, istoşniklerden menne screenshotam bar, hemme zat men elimde. Olam Berdi Muhammed komada ýatyp. Şu wagtlam Türkmenistanyň usileni prezidentski ahranniklaryň öýlerini göweren akla, şolaryň hemmesi dogry. Şol üçin şu habary biz kontrolla saklaýly. Eger aýtmasak, näme dogry? Şol üçin şu karara geldim, hökmen şunu halk bilen paýlaşaýyl. Hemmesi habardar bolsun. Tebe birden biz, yani Türkmenistanlılar kinara çekip dikmeterdary bize derek taýlajak bolmasyn. Ähäneke geldik ikinci bölüme. Geçen videoda yalançı başı hem de yalançı dağ atlarını alan täze demokratik elitanyň köne propagandaçylary yalanı üçün eşek olup aňyrdanymda da akyla gelmedik nadan ve onun kerdeşi. Hava ilki Warryk Batyr senden başlayacak yine. Utanman geçtin öze. Diňe yalan bilen nire çelli. Maglumat ýaýradyp bütün dünýäni ayağa galdyryp, gyzyndan maskara bolanyňa hiç pişman bolman. Yine gürläp otyrsyň. Milyonlarca abonaly kanallar bu informasiýany paýlaşyp, sonra da bu informasiýanyň yalandygyny tasdiklady. Türkiye'den gepleyen robot sesli MNG Haber YouTube kanalı da hatta senin yalan sözlerini aýtdy. Bu ölüm değil mi sana? Döwleti manyana habarlar aýtmajagy hemmekşe belli. Ol hiç wagt onyana habarlar aýdana. Şol üçin biz borçly Türkmenistanyň gelýän habarlary aňlay yetmesegen biz hökmen halka yetirmeli. Ta halk. А что, так можно было, что ли? Ah vel sapar. Öňdenen belli ýaşly senin kanalyňda da yalan informasiýanyň ýaýradylýandygy. Emma senin öz repertuaryňda ýene şol dilde üşüklüğün tarapında dağın görkezdim. Yine bir gezek siz köpçülükleyin maksadınızı suud ettiniz. Dovam ve yine de dovam. Diňe öňe. Absurdun soňu ýok. Dövür şeyle, dövür Keriman aýdyşýaly. Demokratik geňeş, görüşe, dowam. Hormatly watandaşlar, düýünden başlap biziň iki tane watandaşymyz Türkmenistanyň İstanbul'da konsolluğunun öwüne bar, yorgun şekli yatýarlar. Ta biz Türkmenistan'a akydyn diýär. Biz inni berde ýaşajakka, biz inni gul boljakka, biz öz watanymyzda, öz çağamyzda gowşup, öz maşgalamyň arasynda boljak diýip, şo tada şunta iş wagty oturýança şo tada boldular. Türkmenistanyň konsolluğunun işgärleri hiç tat edip bilena, olary hökmen akydamaly çäresiz yöne ol akmak, nadan, haramzadalar
ol mahluklar olara diye bar koronavirusdan sonra biz ona günahkar diye bokunu ya haramdadılar. Biz şol çiğnemte de haramdadı diye. Düyeci kıssağlı yalan havardan sonra konselligin önünde yorgun düşöklü yatırlar adı bilen yine bir fake yayrattım. Ertesi gün ben şol yerden yürüyte gidenlerden informasiya aldım. Hiç hili yatan turan adam yok. Novata duranlardan başka deydiler. Näme halkı oynayacak bolyam? Hava Türkmenistan'da protest oldu, ayallar ministerliğe vardı deyip kıygırdım. Barıptırlar hava. Azı karitlarının limitini kaldırarız değilse ızına kaydıptırlar ayallar. 2 sani tavuk buğduyla ayalları köşeştirip koyuveriptirler. Indi bu siyasi protest mi? Yoksa Gazana 2 sani tavuk buğdunu salıp pişirmek, güzeran aylamak için edilen in sonku edim mi? Bu yağday halkın ayağı kalanı mı? Şol videoda yine gödök yalmışın boyun almacak olup alcıra otursun. Şol çinem bir inni. Mın yanıklarda bir parvay bolmaya. Çağla informasiya boldu bir halka etkiya. Halk tayin otursun. Halk bilsin şu karamdadılı öngem şeyittirip ağlap äneki 30 yıllap Türkmenistan talak geldiler. İnni biz talatmaya. İnni anlatmaya. İnni näme yurdun içinde siyasi ütköçlük bolacak olsa halk hükmen aktif katlaşar. Şoňa görä bir çare görýär, şoňa görä bir hareket etýär. Hormatly vatandaşlar, äneki ýanky nimäni habary, RIA Novosti, Vesti.ru, oson Gazeta.ru, Live, Komsomolskiy Pravda, hemmesi şunu aýdyp geçýärler şu habary. Assalamu alaikum vatandaşlar. Şuun 22. Sentyabr 2021 yıl ben Muhammed Diyoji Kanada'dan. Hormatly vatandaşlar, şuun İstanbul şäherine bizim kahraman oğullarımız, ayal maşallarımız Türkiye İstanbul şäherine aeroportuna barıp şu taýda protest geçirdiler. Olar biz yurdumuza gitmeye ruhsat berip biz Türkiye'de kanun esasında yaşatımız gelýär. 22 sentyabrda iň ýokary nokada ýetdim Garryp Batyr. Joe Biden Amerikanyň prezidenti aktivistleri gollajagyny aýtdy. Gahrymanlaryň İstanbul aeroportundaky protestine gaz berip sesiňem gyrlyp gidipdir özü. Olmaz garaçylyklar hakynda inniki bölüm ayrı görülür. Cinayet etýärler diýip. Şol çinem biz dünyada paragatçylyk gorajak bolsak, onna demokratiya uğruna göreşýän aktivistler gollamaly. Şol çinem Biden öz siýasatyny, ofitsialny onun içinde diýip baglanýar. Bir ören owda sebäbi eger dünýä jemgyýetçiligi şoňa ýetdi ki, dünya awanyanlar diňe diktator döwletleriň öz halkynyň islegini kanaatlandyrmany, olan garşyna kahar gadaply çemeleşmeginden ibaret diýip, onu dünýä başgaça etapa geçecek. Sebäbi hakykatdanam diňe terrorizmin istoşnegi terrorizma baat berýän we dünýäde ýaýratýanda birinciden garypçylyk, deňsizlik, adalatsyzlyk we kim adalet üçin göreşýän bolsa şoň garşyna gitýän diktatorlardyr. Öz halkyna hormat goýmaýarlardyr. Öz halkynyň garşyna gitýärlerdir. Öz halkyny talaýarlardyr we korrupsiýadyr. Şol çinem Joe Biden bütün diktatorların karşısında oruç ilan etti. Ben demokratiya görüşýärler olacaklarını söz verdi. Hawa, bu yerde sen bol oturuşuna
Jahyllygyňa, nadanlygyňa men gaty nevisim agardy diýeje. Hemmemizin insan oğlu. Emma bu edilýän gürrüňlere köre-körlük bilen ilki özüň inanyp, soňam ony buşlamagyň gaty ýalmış. Hemme adam nadan däle. Senem şol rejimiň edýän oýnuny oýnaýan, ýagny halky yalan bilen uklatmaga dowam edýän ýaşuly. Siyasatda, ulu siyasatda berilýän wada bilen edilýän işiň tapawdyny şu çaka çelli görmedik bolsaň, goýay şu işi. Halkyň aňyny zehirleme. Türkmenistanda bolýan zatlardan dünýäň habary ýok ýaly propaganda ýürüdýäňiz. Munyň beýli däldigini bilýäňiz emma aýtmaýaňyz. Halka meçöw bermek, öjükdirmek üçin ony provokasiýa, oda iterýäňiz. Eger başa baraýsa, taýyn aşa eýip bolmak maksadyňyz. Gidin ýurda eýe çykyň diýmek näme? Ýurt eýesizmi? Ol diktator rejim halk gideni bilen turup size yerini verer ýaly akmakmy? Geosiyasy güýçler muňa ruhsat berermi? Bu oyunda olara gowy oynadyp bolýan gurjak barka, olar täzesini islermi? Yol verermi? Her kimin ol ýerde ýaglyja paý bara. Ya siz köprek vereriz diýip wada berip soňra halky mundanam beter güne saljakmy? Demokratlar bestir. Demokratiýa ýok. Ol halk üçin sizin ýaly liderleriň beýik tuzagydyr. Siz özüňizi elita hasap edýän oppozisiýa we kör sowat nadanlar halkyň eli bilen häkimiýeti ele saljak bolýarmyz. Bu görnüp dur. Ay bolýada. Näme diýsen az. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hormatly vatandaşlar, dostlar, mömin musulmanlar, aýtmaz gorkmaz batyrlar, gijeki protestamyza başladyk, gijeki mitingimize başladyk. Gijeki vatan başladyk. Selamun aleyküm vatandaşlar, dokuzdaki vatan habarlarına bugün erken başladık. İnşallah. Al. Sesim geliyor mu ha? Sesim geliyor mu vatandaşlar? Hormatly vatandaşlar, Türkmenler, İstanbul'da yaşayan 2 milyon Türkmenler uçak yolların açılmasını bekliyor inşallah. Sonuçta Ulanlı Ferdi Muhammedov yolları aç. Sınırları aç. Sınırlarımızın açılması için geldik buraya. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Biz sadece yollarımız açılsın, sınırlarımız açılsın diye geldik vatandaşlar. Bakın buradayız. Sadece yollarımızı açsın, uçaklar uçsun diye geldik burada. Havalimanındayız, artık buradayız. En son İstanbul'u dolaştık buraya kadar da geldik. 2 milyon Türkmen'in gitmesini istiyoruz. Ve İnşallah yollarımızı açmanı istiyoruz. Bakın İstanbul Havalimanı'ndayız, gördünüz mü? Korkmayın, kimse bir şey yapamayın. Burada hemen yanımızda. 2 milyon Türkmen İstanbul'da yolların açılmasını talep ediyor inşallah. Bir şey söyleme, kapat onu. Çekme sen de. İzniniz var mı? İzniniz var. Yolları açılsın. Tamam, sil onları. İzniniz var mı sizin? Tabii iznimiz var. Nereden izin? Belgeler nerede? Problem yok. Tamam, sil onları. Gideceğim konsolosluğuna mı? Bize izin vermiyor, izin vermiyor. Ama gideceğim konsolosluğuna. Indi geçeliň gahrmançylyk virusu bilen kesellän öňde barjy jappaklara.
Hava başka at yok. Jappakları. Bular çokunyan Mollimi, Mollası düyeciden gat öňe geçtiler. Bir yerde buların gazının trosu üzülüp tutup kalan olmalı. İlk aeroporta protest deyip çıktınız, ruhsat yok, plakat var. Netice hiç yok. Bir taraftan maskaraçılık var, bir taraftan onu kahramançılık edip görkezleyen absurd propaganda. Bir kanun hareket kahramançılık mı? Geçiğinin bir yeri giyicesi çopanın payağına süykönermiş. Aeroporda giyecek olup sıynanıştınız. Oho, jappaklar. Dinleýäňiz mi? Onda dowam edelim. Pandemiya döwründe biletsiz hiç kim içeri salınmayan wagty sizi aeroporta salarlar diyen düşünjäge gider ýaly kelläňiz işlän okmy? Ha, häkimin oglumy ya yegenimi ol ýanyňyzdady. Ya onun şol Türkmenistandaky pikirleri, edenetlikleri geçir etdiňizmi? Molyada. Öýlenden soň Mecidiye köyde, akşam Kadıköy'de durmadan protest. Protestem oyuncak boldy. Hey jappaklar. 4 adamlyk protest. Kahraman Batyr Juma Sapardagy bir wagtyň özünde Allah'ın kömegi bilen 3-4 fronta söýüş açyp otyr. Men düşünmedim Juma Sapar inim. Medresedekiler deyip sen kime mesaj verip otyrsyň? Turan söýgüsini penalap kimlerin aşağında ýörsüň özü, ola belli. Emma bu yine birine kul olmak dälmi? 24. sentyabr agşam yine protest. Durmak yok, giýje gündüz protest ve diňe protest. Ta özü gümp bolana çenli. Men bu keselin yokanç keseli olup başkalara bulaşmağından korkuyan. Jappaklar yeni Kadıköy'e çıkıp aylandı. Elhamdülillah. Yolda duran bir maşinde oturan Türk vatandaşına bu yaramadı. Ruhsatınız var mı? Olmasa yıngnan deyip iddialan yağlı Jappaklar. Gatı gülkünç. Jappaklar. Siz ne ettiniz? Bu polisiya ya konsulun işgeri deyip ol adamı da baraladınız. Size reklama gerek. Ama hakikatta bu absurd hareketlerin eýýän yerli halkı bimaza edýän diye görünýär. Jappaklar. Diktatör bazılarını koyuverdir, bazı. Bu yerde ağız burnunuz görmez ýaly etseler, onu da konsulun ya yeni bir yerinin boynuna koyup reyting kazanırsın. Öňe, diňe öňe, giýje gündüz protest.
Talabımız näme? Yollar açılsın. 2 milyon adam gidip bilen o. Kim deyipdir yollar yapık? Korrupsiyon konsullukta yörüyti adam var alıp gidiyen. Hiç problemi yok. Türkmenistan'a 3000, Aşgabat'tan İstanbul'a 4000 dolar bahası var. İşlep yatırlar haramzadalar. Sada halka bilet yok ama novat var uzun. Keselliler, cenazası varlar, gidip bilen ok. Yağday şu. Ulakan biznes ediliyor ortada. Hey cappaklar. Sonam al, eni açtılar yolu. Size de gelin mutuna gidelim dediler. Gider misiniz? Talabımız bir jay edilen yağdayında da men hiç birinizin gitmeyeceğiniz elbette biliyen. Sizin hem kimliğiniz, maksadınız belli. Halkı odayı teklemek. Edil eşekçi moğulağınız yağlı. Emma bu iş başa barmaz. Eğer şu absurt bilen bir ütköşüklük bolaysa, demokratiya olmaz, gaytam, eşeğin diktaturası olar. Ananın.